Aşgabatda klassik aýdym saat konsertleri gaýtadan başlandy. Paýtagtyň aýdym saat söýüjüleri heptäniň içinde adyndan 3 aýdym saat çäresine baryp görmäge mümkinçilik aldylar. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 15-nji we 16-njy aprelde Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň binasynda geçirilen konsertlere gatnaşyp bu medeni çäreler barada habar berýär. Apreliň 2-nji ýarymynda ýene bir karantin hareketmeden soň Maýa Guliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň mugallimleri hem okuwçylary 3 tane konsert bilen klassik saat muştoklaryny begendirýärler. 15 aprelde Türkmenistanyň hormatly soňga diýşäri Bayram Mugallim Türkmen Gyjak Mektebiniň esaslandyrjysy Nikolay Artemyevich Amyansyň hormatyna konsert geçirildi. Bu saat 60 ýyldan gowrak wagt bäri döredüjilik işlerini aýdym saat mektebinde okutmak bilen utgaşdyryp alyp barýar. Konsertde Nurmuradowanyň ýerine ýetirmeginde Wagner'iň albom sahypasy romansy, Çarywyň ýerine ýetirmeginde Paganini'niň Campanella, Dolyevlaryň ýerine ýetirmeginde Haçaturýanyň Tans we Sarasatynyň Tsigan mukamlary ýaly eserleri dinleýijilere hödürlendi. Sadandalar Çaryw, Ýazywa, Nuriýewa we Döwletow Çaykovskiň kwartet nomer 2 eserini ýerine ýetirdiler. Habarçymyzyň görüň bermegine görä gynansak da 87 ýaşly ustadyň özi saglyk ýagdaýy sebäpli konsertde gatnaşyp bilmändir. Bu konsert ýaş okuwçylar üçin meşhur mugallimyň döredüjilik terjimehali dürli nesil okuwçylarynyň ýatlamalary bilen tanaşdyrmak maksady bilen guralypdyr. Şeýle hem Amyansyň skripka mektebiniň wekilleriniň ýerine ýetiriş ukyplaryny görkezipdir. Rowayaty öwrilen bu mugallim öz ýurdunda hem daşary ýurtlarda meşhurlyk tapan türkmen gyjakçylarynyň 100den gowragyny okudyp taýýarlady. Olaryň köpüsi öz mugallimy ýaly konsert çykyşlaryny pedagogiki işleri bilen üstünlükli birleşdirýärler. Konsertde Amyansyň iň ýaş okuwçysy Italiýada geçirilen 4-nji Rim halkara aýdym saat bäsdeşligi festivaliniň Grand Prix ýeňijisi bolan Aýbölek Mukyýewa gaýdynyň eserini ýerine ýetirdi. Ertesi güni 16 aprelde Aşgabatda Awstriýaly kompozitor Josef Gaydnyň doglan gününe bagyşlanan uly tematiki konsert geçirildi. Döredüjilik tematiki konsertleriniň köpüsinde bolşýaly onuň tükenekse döredüjilik güýjüne eýe bolan konserwatoriýanyň hoşgulaw saz jadygowy Stella Vladimirovna Faramazowa gurady diýip habarçymyz görüň berýär. Faramazowa bütew bir döredüjilik hyjygy bilen ustad halipalary ýagny hormat we at kazanan soňga diýşärlerini laureatlary we ýaş ýerine ýetirjileri şol sanda iň kiçijikleri birleşdirip ilham bermäge we ulary aýdym saat olimpyna çykarmaga başarýar. Konsertde Aman Nazar Arslanow, Sanaty Si minor bölüm 1, şeýle-de Emir Bayramgeldiýew, Stella Faramazowa we Jemal Atajanowa Adagio hem Sanaty nomer 8 birinji bölüm eserini ýerine ýetirdiler. Soňra tomoşaçylar Bahar Durdiýewanyň nemis dilinde ýerine ýetiren we palylyk we parlak gözler romanslaryny ýerine ýetirdi. Yaş piyanoçy Yaş Muradow Sanaty de major eseriniň birinji bölümini hödürledi. Konserti Aýbölek Mukyýewa, Kakayelde Hojalyakow we Stella Faramazowa dowam etdirdi. Mövsümler oratoriýasyndan Ariany Mahmal sesli soprano Gulnar Nuriýewa dinleýijilere hödürledi diýip habarçymyz konsert barada beren gurrungyny dowam etdirýär. Konsertiň güýçli jemleýiji eseri hökmünde Döwlet Mämet Oktyrowyň ýolbaşçylygyndaky we mugallimler tarapyndan güýçlendirilen ilhamatly student orkestriniň çykyşy hödürlendi. Solistler bolup Vladimir Makurtumow we Didar Yomudow çykyş etdiler. Konsertleriň döredüjilikli aýdym saat atmosferasynyň joşkuny ýerine ýetirjileri we dürli ýaşdaky minnetdar, ihlasly tomoşaçylary sunugat serhoşlygyna getirdi we konsertlere bayramçylykly teşneligi bilen gelenleri birleşdirdi. Diýip habarçymyz aýdýar we Aşgabatda geçirilen konsertleriň ýene biriniň 30 aprelde Tahir Ataýewiň orkestriniň ýerine ýetirmeginde jadygyjy tesleriň gözelligi atly 3-nji konsertiň boljakdygyny habar berdi. Dirijor Baýmurat Gutlumuradowyň ýolbaşçylygyndaky orkestriň Karl Philipp Emanuel Bach'yň 5-nji simfoniýasy, Mozart'yň Adagio we Fuga we Çaykovskiň Florensiýanyň ýatlamalary ýaly eserlerini dinleýijilere hödür ederler diýip habarçymyz görüň berdi. Ondan öň Aşgabatyň aýdym saat söýüjüleri klassiki aýdym saat konsertlerini mart aýynda dinläp bilipdi.